Поздравляем народ Туркменистана с праздником Навруз от Башкортостана. 25 Mart'ta Moskvada Nowruz bayramy bellenilip geçirildi. Oňa 15 sultanda türkmenleriň diasporasynyň wekilleri hem gatnaşdylar. Türkmenleriň hüdürlän milli medeniyeti çäräniň iň öwüşgünli we owadanlarynyň biri boldy. Bayramçylyga gelenleriň tas ählisi diýen ýaly türkmen milli näzmatlaryny dadyp gördüler. Bu ýyl sahnada Türkmenistandan ýurdun halk artisti Murat Bayrameldiýew we at gazanan artisti Atajan Berdiýew dagy çykyş etdiler. Bayramçylyga gatnaşyjylar we mihmanlar türkmen halkyny Nowruz bayramy bilen kutladylar. Навруз – это праздник большой семьи, где выросли много национальностей. В том числе узбеки, туркмены, они всегда были братья, родственники, как сказать. Поэтому для нас всегда приятно успехи и всегда достижения в чем-то этого великого народа. И мы поздравляем наших братьев с праздником Навруз. Мир вашему дому! Всем салют, дорогие друзья, с вами Донни Блэкстар. Уважаемый Туркменистан, хочу поздравить всех вас с праздником с Навруз, пожелать всего самого наилучшего, счастья, любви и, главное, здоровья. Будьте здоровы, берегите друг друга. Я поздравляю весь туркменский народ с праздником Навруза. Желаю процветания, всего-всего самого наилучшего. Qadrli ildeşler, size Navruz bayramı bilen kutlayarım. Size işte ulustillik, okuda yetip bilen derecenize yetmeklik, can sağlık, ağzı birlik, bütün iyilim edem, sağlık, amanlık arzu eder. İndiki yıllara, indiki şu günlere sağlıkta, amanlıkta, baş bütünlükte yetip gelmemize arzu ederim.